Türkmenistan'a global internet toru bilen bağlı olmadık öz başlık milli sanlı toru döretmek boyunca taslama durmuşa geçiriliyar. Bu varada tadıha haber veriyar. Prezident Serdar Berdi Muhammedov 9. dekabrda değişiklik kararı gol çekip milli sanlı toru döretmek varada taslamanı durmuşa geçirmek boyunca iş toporunun düdümünü tasdikledi. Azatlık radyosunun çeşmeleri ve yerli sinçiler Türkmenistan'a global internet torunundan garaşsız milli ulgamın dörödülmek bilen yurdu içinde ontuzam çeyakli olan dürlü mağlumat çeşmelerinin şol sahne sosyal torların düyüplü petiklenip olorun yerli ulgamlar bilen çalışırılacaklarını çaklayarlar. Birinci tapkırda devlet pudogunu, hizmatlar ve ve hizmatlar ve hizmatlar ve hizmatlar ve hizmatlar ve hizmatlar ve hizmatlar netijede dasarkı bağlansıktan düyvünden garasıd bolcak içerki infrastruktura dörödüler. Deyip yerli çeşmadat, radyosunun xavarçıdına gurrun verdi. Ol içerki elektron ulgumunun östürülmək ulan esası global xidmatların, web saytların, sosial torların petiklənecəkdiyini, yöni bloron orrunna global ulgumların yerli versiyalarının hüdürlənecəkdiyini çakladi. Bloron övüzünə olorun yerli analikları hüdürlənir. Iyyam yerli sosial torlar, mesenzerlar, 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 DIP yerli çeşme datty radiotanyň habarçytybilen gurun Itdi. aýtdy. Gödöngüne Tutulayan yerli we milli sanat urun äretiňlikleri hemde onuň hödürleýän mümkinçülikleri türkmenistanyň döwlet gödöwçüligine garamazdan maglumat giňişligine ara alınıp masawatlaşylmaýar. Ýöne resmi habarlara görä türkmenistana soňky birnäçe ýyl bäri durlyp pudoklary saňlaşdyrmak tağyrlalary baýlanýar. Bu tağyrlalara parallel häkimetr döwlet gödöwçüliginiň azat maglumat çeşmelerini Barxat çäklendirip, hususan internet ulgymyny ulanjylaryň ýaşyrmagy ýardym VPNleri VPN-leri virtual şahda torlary bir çäklendirip başlady. Ýanwar aýyna geçirilen döwlet howpsuzlyk geňeşiniň mezlisine internet ulgamynyň akdyrly maglumat çeşmeleriniň petiklenilmegi Açaçanı ön işte dövlet baş ton derecesini ara alınıp masalatlaşıldı. Köpsanli maglumat sayetleri, ılmı sayetler, kitab khanaları, himmedat yapıq. Töle ulamları ve daşar yurt bankları düğünden yapıq. Menin bu dünge bir başlangıç. Deyip yanı yakın adartık radyosunun xabarçısı bilen gürrün yerli sin çay diyar. global tora bağlı olmadık milli sanı toru dörötmek uğrunak tağallaların dürlü alamatları tağın kibirini açı ilveri yüze çıkıp geliyar. Meselem Türkmenistan'a Google ya da Yandex yali gözlev torlorunun yerli versiyasi, gözle atlı gözlev motoru işe girdildi. Şol bir vaqtı dünya Netflix video güýümünji platformasyna çalmadyan Belet video güýümünji portaly işe girildi. Şol bir wagtda gödüňüne tutulýan milli sanatorun turun heniz heni köpçüligi mälimnäl. Ýöne her näçe bolsa şeýle finansyk Hytaý, Eýran we Russiýaly internet çäklendirýän ýurtlaryň öz internet şygarlaryna gawat gelýär. Türkmen sanyna garaşdyr habar çeşmeleri şeýle de Facebook, Instagram we Twitter ýaly sosial torlar petikli bolmagyny galyar. Galyberde de king ermeli pütüklemelerin fonuna türkmen internet ulgamynyň täsirligi juda haýal bolmagyna galiar. Türkmenistanın gündoğur tevitinin dolunduruş merkezinde bir maşkaladın dörd adam kelak oldu. Bu yağday var adı xabar veriyan Türkmen News Nesher'nin maklumatına göre ular gazdan zehirlenip tırışuunlar taklanyan adatdan daşır soğuk hova adamlar yılınmak kıyınçılığını baştan geçiriyarlar. Nesher'in xabarına göre betpakçılık Türkmen avad şehirinin ürgenci etrafında yüda bir maşkalanın dörd adı iki gıyit çağı ve oların en atatı xoçoluk gazından zehirlenip yoğulup tır diri gali yekazak şol dağ dağ Bolmandr

uýtkymagy derarly öçüp, soň ýene gadalaşan wagtynda sızyp başlanan gadyň uklap ýatan adamlaryň zäherlenmegine sebäp bolmagynyň ähtimallygy belleniär. Türkmenistanda şuňlar howa sewit üçin adatdan daşary pes derejelere çenli sowýar dekabr aýynyň başynyň bäri ýurduň demir gadygynda termometr -22 gradusa çenli pes derejeler görkezdi. Aýazly howada şäher ýolady ýaşaýyş çaýlaryny elektrik enjamlary, gaz peçleri şeýle hem aşxanalardaky hojalyk gaz plitalary bilen gyz gazdyryar. Owa yerlerin dilat ýaşaýyş çaýlaryny gaz odun we tede külen ýyladyar. Enjamlardaky niýet adlyklar şol sanda hojalyk gadynyň tutmagy hilakçylyklara täbep bolýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary dekabryň başynyň ýary ýurdun dürli täbetlerinde ýyladyş ulgamynda niýet adlyklaryň döreňligini adamlaryň sowukda çaýlaryny kynçylyk bilen gyzdyrýanlygyny habar berdiler. 10-njy dekabr daşgabatda ýyladyşdan başga-da birnäçe etrawyň ýaşajylary uzak gün suwsuz galdy. Türkmen news näzirin haýber werişi äle, Gazgeçirji ulgamyndaky batasyň ötkemegi Lewap welaýatynda we öwü yerlerinde köp ýüze çykýar. Näzir 2-nji we 3-nji dekabrde Näweli täwirlerine görä Tutuş Türkmen abatda gazyň ýyşynyň duýulandygy we gaz ýataklarynyň birinde gazyň sylan bolmagynyň çak edilýänligini habar berdi. Howanyň aşy sowuqlugynda howajylyk netijelerinde döreýän nähzatlyklar adam ýitgileri öňşi ýurtlarda hem bolýar. Özbekstanda şu ýylyň 1-nji noiýabryndan bäri ýüze çykan we yerli met buğutta xabar verilən yaqdaylərdə kömür turşu qadın zəhərlənən adamların sayı 20-dən keçdi. Heləkçiliyə qış paslında elektrik və TV qad üçünçülüyünün kətilməyə səbəb olur. Həkimətlər adamların ölümünə yıladış yan jamlarını ulanmaqda. hopsuluk düzgünlörünün bir cayi edilmezliginin sebep bolyanlığına edip rayatların özlerini günahkarlayar. devlet medya taşı soğu kuva zirarlı ilatın duçar olyan kıyınçılıkları şol sandı helakçılıklı yagdiyelir varada xabar vermiyar. Türkmen hükümetinin tapautlılıkta adatdan daşarı ayazlı huvada enerji krizisini başdan geçiriyanlığını boyun alyan özgistan, Türkmenistan'dan satın alyan elektrik toğunu muktarini arttıranlığını xabar verdi. Levapel aýtynda dollaryň gara wadyrdaky narhy ýene gymmatlap, mundan 3 hepti ozolky bahasyna ýokurlandy. Bu ýagdaý Türkmenabad şäheriniň baýdarlarynda agy karitlarynyň narhynyň ýene gymmatlamagyna getirdi. 13-nji dekabrda Sewitde gara wadyr bir amerikan dollaryny 19 manatdan satyn alyp 20 manatdan satyp başladylar. Ýatlasak ýurtda dollaryň gara wadyrdaky geçen aýyň ahyrynda aşaklap başlapdy. Şu an mayin basinda onun nirxı 15 manat 50 tinga chenli ashaqladi. Bu yaqday qisghi vaqt duam etdi ve doldorin qaravadar bakhasi yeni yokorlonib basladi. Bu vaqa milli genishin halk maslatinin baslagi qurvanoğlu Berdimuhamedifin milli pulun hummetinin durunukluğunu saklaman ahmetini nigtamağının idiyanina qabit geldi. Saudilerler bu chaharani hakimetlerin hə bayramchilin un yaninda xaritlar arda anlatmak uchun oynayan oyna atlandirdilari. Dolların resmi alış çalış baxatını 2015-ci ildən məri 3 yarım manatlığında saqlayan Türkmenistan 2016-cı ildə daşar yurt valutasının erkin sövdasını çəklindirdi. Şonun son yurtta valutanın qaravadarı emilə geldi. Levabda doların qaravadarda kınırxının qaytadın qımmatlamağı adı karitlarının şolsanda tədil bayramı üçün niyetlənin sovotların baxasının dəsini 20 götürüm çəməsi yokorlanmağına getirdi. Häzir kubatda ýöne köý irisli süýjüniň 1 kilogramy 40 manat, şokoladly süýjüler 60-100 manat, kişmiş 100 manat, şor şanyk 100 manat, hoz 150 manat bahalanýar. Çağılar üçin niýetlenen içi süýjü we kökölerden doldurulan haltajyklaryň täzeýil sowgatlarynyň bahasy hem adynyň 20% gymmatlady. Dip adatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Sövdegarlar qimmatlamanın sebepleri varada anıqvar düşündürüş bermeyerler. Adatlığın bu varada velayetun sövda edarasından komentari almak sinanşı him başa barmadaya.